Awaza gelsen Hökman Park görmen yerleriň birisi bu Aquapark. Aquaparkyň ýapyk we açyk görnüşleri bar. Ýapyk görnüşiniň içinde ýörüýte çagalar üçin aqua attraksionlar bar. Ören üýtgeşik we juda köp görnüşleri bar. Bu ýere gelen çagalar ýatdan çykmajak duýgulary suw bilen başdan geçirýärler. Ýapyk görnüşli Aquapark gyşda, ýazda, tomuzda, güýzde ýylyň 4 paksynda hem işleýär. Onlarça görnüş çagalaryň attraksionundan başga da muň içinde kafe bar we birnäçe görnüş dürli çuňluklardaky howuzlar bar. Ve en gyzyklysi typylyan gorkylar bar. Typylyan, sypylyan ýa-da taýlyan. Dostlar, haýsy dogry bolsa, kommentarida belläp geçin. Typylyan gorkylarda ýörüýte balonla düşülýänler bar we balonsuz düşülýän görnüşleri bar. Gorkylara girip taýmak ören gyzykly, ýatdan çykmajak duýgulary. Hökman gelip görmegi maslahat berýän. Biz bu gorkylaryň hemmesini barlap gördük. Aquaparka giriş 300 manat. Şu bahanyň içindäki ähli attraksionlarda isledigiň derece bütün günläp typyp bolýa, sypyp bolýa, yüzüp bolýa. Hatta Türkmenistanyň iň uly typylyan gorkylary hem şol Awazadaky Aquaparkda ýerleşýär. Başga da birnäçe çişirilýän balonlar, gaýyklar we beýleki suwa düşenine oýnalýan enjamlar Aquaparkyň içinde mult berilýär. Aquaparkyň iň esasy aýratýanlyklarynyň birisi munyň suwy ören arasy. Aquaparkyň suwuna men suwa düşüp keziletdim. Aquaparkda kanalymyzyň agdalary bilen gawatlaşyp ören gyzykly wagt geçirdik. Daşynnaky Aquaparkda ilk bilen ünsüňi çekýän zat bul emeli ýasalan tolkunlardan bolan howuz. Bu taýda emeli şekilde tolkunlar ýyzy giderli öndürilip durýar we çişirilen balonlarda, gaýyklarda dynjalmana gelen syýahatçylar hezil edip suwa düşýärler. Aquaparka gelip suwa düşýänlere fer edip durup bolany kökman saklanyp bilmeýän girýän. Daşky Aquaparkda çagalar üçin ýörüýte attraksionlar bar. Bu çagalar üçin suw dünýäsi diýip bolar. Sebäbi bu taýda haýwanlaryň görnüşleri we attraksionlaryň görnüşleri ören gowy şekilde görnüpdir we bu taýda çagajyklar hezil edip suwa düşýär. Aquaparkyň daşky böleginde bolsa iň uly taýlyan gorkylar bar. Bu gorkylar eger ýüregiň ejiz bolsa meniň gowy. Meniň garaşýanymdan juda köp adrenalin aldym. Biz saklanyp bilmeýän girdim we ören üýtgeşik duýgulary başdan geçirdik. Bu duýgulary aýdyp diýerýärler. Elbetde gorkun ýerlerimiz boldy. Olaram siz bilen paýlaşýas. Sypylyanlaryň onlarça görnüşi bar. Dikligine aşak gaýtan, aýlanýan, pyrlaýan, garaz her türlü başyň aýdaýar. Oğlunlar eger gyýdan başyny aýlap bilmeýän bolsaňyz, Hökman Aquaparka getirin. Başyny pyrlarsyňyz. Meselede oýnatýan. Aquaparkda daşary ýurtdan gelen jahan keşdeler we ýurdumyzdan gelen syýahatçylar bilen gawatlaşdyk, tanyşdyk we olary bilen suwa düşdük. Aquaparkdan size ýene bir sürpriz. Aquaparkyň myhmanhanasy bar eken. Egerde siz Awazadan myhmanhana gözleýän bolsaňyz, şunyň ýaly durly kategoriýadaky ören gowy şertlerden enjamlaşdyrylan Aquaparkyň myhmanhanasy bar. 2 otogly, 1 otogly, 2 adam üçin, 1 adam üçin otoglaryna gawat gelip bolýar. Egerde Aquaparkyň telefon nomery gerek bolsa, maňa liçkadan ýazyň. Men size uğradarym. TikTokda nomer blog etýänligi sebäpli berde paýlaşyp bilemiz. Awazadaky Aquapark bilen bagly bilýän başga gyzykly zatlaryňyz bolsa, bize kommentarida ýazyň. Başga nähili üýtgeşik ýerlerini bilýän bolsaňyz, onum ýazyň. Onum gelers, görürs. Indi videolarda görüşýänçe, paka.